Salam, Atabatan TV YouTube kanalının mehriban tomoshaçilari. Atabatan TV'de saylanan haberler. Haberimiz 2023 yılın 25 noyabrına qısanına. Xitoyning Davlat Kengeshining vice-premieri Turkmenistana gelir. Daragat filmi Belarusdagi xalqaro kinofestivali bayrog'i munasib bo'ldi. Yurdimizda dekabr oyida geçirilmeye meyleştirilen çareler. Ashgabat kurash bo'yicha dunyo chempionatına tayyorgarlik xabarlari size yetirýär. Hormatly tomoshachilarimiz, gelingini bolsa xabarlarymyza xas gengişleýin geçelim. Xitoyning Davlat Kengeshining vice-premieri Turkmenistana gelir. Xitoy Xalq Respublikasynyň Davlat Kengeshining vice-premieri Din Suesyan Qazaqstanda we Turkmenistanda saparda bolar. Bu barada Xitoy Xalq Respublikasynyň Daşary işler ministrliginiň resmi wekili Mao Nin habar berdi. Onun belirlemegine göre Xitoy Xalq Respublikasynyň Davlat Kengeshining vice-premieri 26-30 noyabr aralygynda Qazaqstanda we Turkmenistanda saparda bolar. Xitoyň ýokary derejeli döwlet wekili Qazaqstanda hyzmatdaşlyk boýunça Qazaq-Xitoy komitetiniň 11-nji mejlisine, Turkmenistanda bolsa hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen-Xitoy komitetiniň 6-njy mejlisine gatnaşar. Hyzmatdaşlyk boýunça Qazaq-Xitoy komiteti 2004-nji ýylda döredildi. Onun mejlisleri iki yurdun hökümet başdanlarynyň orunbasarlarynyň derejesinde geçirilýär. Ashgabatda geçirilmeye meyleştirilen hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen-Xitoy komitetiniň 6-njy mejlisi barada Ministrler Kabinetiniň mejlisinde hem habar berildi. Hasabat berilişine göre bu komitetiň öňde boljak mejlisi 29 noyabrda Ashgabatda geçiriler. Bu komitetin düzümünde 6 sany kiçik komitet hereket edýär. Komitetiň nowatdaky mejlisiniň gün tertibine neft gaz, ulaq ve logistika, owa hojalygy, himiya we dokma senagaty, ilim ve bilim, ýokary tehnologiýalar, fagly goraýyş ýaly ulgamlarda Türkmen-Xitoy hyzmatdaşlygynyň wajyp meseleleri girdildi. Daragat filmi Belarusdagi xalqaro kinofestivali bayrog'i munasib boldy. Ma'lum bolýan 2023 ýylyň 17-24 noyabr aralygynda Belarus Respublikasynyň iň uly kino forumy Listopad adly 29-njy Minsk xalqaro kinofestivali geçirildi. Onuň çäklerinde Türkmen kino rejissöri Saha Salih Bayramowyň uly gowrumly Daragat filmi festivaliň beşleşik maksatnamasynyň çägine görkezildi. Ine şu gün bolsa xalqaro kinofestivaliň ýapylyş hem-de onuň ýeňijilerini sylamak dabarasy geçirildi. Şol dabarada Türkmenistana wekilçilik eden Daragat filmi garaşsyz döwletleriň arkalaşynyň ýerine ýetirji komitetiniň Serhesiz kino adly nominasiýasy boýunça ýürüýte bayrog'i munasib boldy. Halklaryň arasyndaky dostlygy berkitmek hem-de medeni hyzmatdaşlygy ösürmek babatdaky ýürüýte bayraklary garaşsyz döwletler arkalaşynyň baş sekretarinyň birinji orunbasary Leonid Anfimowa gowşuruldy. Listopad adly 29-njy Minsk xalqaro kinofestivalining ýapylyş dabarasynda çykyş eden Leonid Anfimov kinofestivale hödürlenen filmleriň kino forumynyň geljegi gurýar şygyryny dol açyk görkezmegini belledi. Şeýle hem ol garaşsyz döwletler arkalaşynyň ýerine ýetirji komitetiniň öňünde arkalaşyga gatnaşyjy döwletleriň hödürlenen filmlerine iň gowlaryny saýlap almak ýaly yeňil bolmadyk wezipäniň goýulynyny bellep, iki sany gow kino işini saýlap alandyklaryny belledi. Anfimowyň belleşi ýaly Daragat çeper filmi söýgü, wepalyk, umid we umumy taryhymyz hakda hekaýeler özüne jemleýär. Garaşsyz döwletler arkalaşynyň baş sekretarinyň orunbasary bu filmiň üstlenlik adam üçin möhüm bolan ahlak gymmatlyklary özüne jemleýänligini bellep, onuň serhesiz kino bayragyna munasibdigini belledi. Ma'lum bolýanly Listopad adly 29-njy Minsk xalqaro kinofestivali bir hepdeniň dowamynda Belarusyň durly şäherlerine geçirildi. Oňa üstümizdäki ýylda bu ýerde döwletden 2087 sany çeper film hödürlendi. Türkmen rejissöri Saha Salih Bayramowyň Daragat filmi Türkmen maşgalasynyň ykbaly barada gurrun berýär. 1941-1945 ýyllaryň beýik watançylyk urşy döwründe adamsyny urşy uğradan baş gahrman Näzip ondan bäri ençe ýyl geçenem bolsa, gursagynda onuň gaýdyp geljegine bolan ynamyny beslep, umid bilen garaşýar. Film geçen ýyllaryň edeb we şaýatlarynyň gurunlaryndan ýazylyp alınıp, ýygnanan hakykatdan bolan wakalar öz üçin alýar. Ýurdumyzda dekabr aýynda geçirilmeye meyleştirilen çäreler. Şu ýylyň dekabr aýynda halkara betaraplyk güni münasibetli dawaralar guralar. Hususan arkada ferdarly Bagtyar ýaşlar parahatçylyk başçylarydyr. Atly aýdym sazly dawaraly maslahat.
Diyalog parahatçılığın kepili atlı forum, bir taraflık binafını gül koymak davarafi, bayramçılık konsertler geçirler. Önümüzdeki ayın esası çarelerinin hatarına Türkmenistan'ın prezidentinin Türkmenin altın afiratlı bayrağını almak uğrunakı beyazlaşın çeklerini ıglan edilen, Tehim payhas ummanı maktumulu pragatlı beyazlaşın cemlerini cemlemek ve yenicileri feylaglamak davarafi. Yılın parlak yıllıvatlı beyazlaşın cemleyici tapqırı var. Şeylikim Türkiye'nin eksport haritlarının fergisini Türkmenistan'ın ve İran İslam Respublikası'nın Amalı Haşan ve Mozaika fınotu boyunca bilelikteki fergisi, dünyanın nüsfovu sahne eserlerinin hepteliğini, Türkmen ve Daşar yurt nüsfovu aydımlarının konsertini kurmak göz önüne tutulur. Bundan başka təvil bayramçılığı, medeni durmuş önümçülük maqsadlı defaların açılmağı münasibetli geçirilecek davralar barada hasavat berildi. Bu barada 24 noyabrda geçirilen Ministerler Kabinetinin Fanı Ulga markalı meclisinde Ministerler Kabinetinin başlığının orunvasarı Mehmedova hasavat verdi. Aşgabat kuraş boyunca dünya çempionatına tayar. Şuun Türkmenistan'ın payitahtı Aşgabat şehrinde yeni davr iri sport yarışı kuraş boyunca 14. Dünya Çempionatının açılış davrası geçirilir. Dünya Çempionatının ön firasında sport mihmanxanasında metbuat forumu kuruldu. Onu Atabatan Media Toparı hem katnaştı. Aşgabat'ta geçirilen Dünya Çempionatına bağlanışılan bu medya forumu Halkara Kuraş Federasyası'nın yol başçısı Haydar Ferman, Halkara Kuraş Asosiyasyası'nın baş sekreteri Muhammed Reza Nasri, Türkmenistan'ın televizyon, radyo gepleşikler ve kinematografiya baradaki Devlet Komitetinin başlığının orunmasarı, şeylik hem yerli ve daşarı yurtlu köpçülüklerin haber veriş teriştelerinin vekilleri katnaştı. Halkara Kuraş Federasyası'nın yol başçısı Haydar Ferman Media Forumuna eden çıkışlarına Türkmenistan'daki Dünya Çempionatının ehli görkövücüler boyunca şu vaqta çenli geçirilen kuraş boyunca Dünya Çempionatlarının arasında en avraylısı olacaktığını belirledi. Ol Aşgabat'ta bu iri halkara sport yarışını kurmağa dolu tayyardığını belli. Dine bir kuraş değil, efem dürlü derecedeki halkara sport yarışlarını kurmak için Türkmenistan'ın ehli mümkünçülükleri eğediğini belirledi. Haydar Ferman Türkmenistan'daki Dünya Çempionatına 53'ten oğurak devletten 243'ten oğurak Türkmen'in katnaşanlığını belirlep, bu görkövücüğünün bundan evvel Hindistan'da geçirilen Dünya Çempionatının görünetin köptüğünü belirledi. Türkmenistan'ın Dünya Çempionatı için ehli zerur şartları dörüdülenini belirlen, Haydar Ferman bunun için Türkmenistan'ın prezidentine övünün hoşarlığını bildirdi. Haydar Ferman kuraş sportunun dünyada çalt tepkini öfyanlığını belirlep, bu sporda höves bildirýänleriniň sanynyň Aziya, Afrika, Avropa ve Amerika ikliminde iýgiderli artýanlygyny belirdi. Media forumda çıkış eden Türkmenistan'ın televizyon, radyo gepleşikler ve kinematografiya baradaky Devlet Komitetinin başlığının orunmasary Dünya Çempionatını yerli ve daşar yurt metbuatda neşirlerine giňden wagt etmek için ähli mümkünçilikleriň döredilenligini belirdi. Ol Dünya Çempionatının Aşgabat'ta geçirilecekdigi baradaky video filmlerin tayarlanyp Aziya Ýuwaş ummanly teleradyo ýaýlymlary birleşigi Mir 24 ýaly dünýäniň awraýly köp sanly tele we metbuat ferişdelerine ýaýlyma berilendigini belirdi. Çempionatyň ýarşylary bolsa 27-28 noýabr günlerine geçiriler. Dünya çempionatlarynyň tutuşlyklaryny göni ýaýlymda 3 dilli türkmen, rus we ingliz dillerine tesirlemek meýilleşdirilýär. Hormatly tamaşaçylarymyz, saýlanan habarlarda size ýetirmekden habarlarymyz şulardan ibaret. Şeýle hem saýtymyzda Türkmenistan ähli metan borçnamasyna goşulýanlygyny yglan eder. Türkmenistan bilen Gana arasında siyasi geňeşmeler hakkında tesirnama gol çekildi. Goşulşmazlyk hereketiniň Lukmançylyk forumu Aşgabat'ta geçiriler. Aşgabat'ta Anagul Murat Durdiýewiň konserti geçiriler ýaly başga da köp sanly habarlary okap bilersiňiz. Mehriban tamaşaçylarymyz, egerde siz habarlarymyz bilen has geňişlerini tanışmak isteseňiz, onu Atabatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atabatanturkmenistan.com saýtynyň okap bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýärçek, hoş, sag bolun.